если человек из Ашхабада говорит, да, это уже все. Это ближе, чем родственник. Valeri Kuzmich Nepomniachtchi Türkmenistan SSR'nin at gazanan tälimçisi. 1969-njy ýylda Türkmen Döwlet Üniversitetini tamamlady. Baş futbol tälimçisi bolup, Kamerunda, Günorta Koreýada, Hytaýda, Özbekistanda, Russiýada we dünýäniň beýleki ýurtlarynda isledi. Valeri Nepomniachtchi dünýäde ilkinji bolup, Afrikaly futbol topuryny dünýä çempionatynyň çärek finalyna çykarmagy basaran ilkinji tälimçidir. Добрый день, уважаемый Валерий Непомнящий. Меня зовут Пьер Нарцисс. Хочу вам сказать спасибо от всех африканцев и, конечно, из Камеруна для всего, что вы делали для африканский футбол. Но у меня есть вопрос. Как можно все оставить после такой успехов? Это то, что мы не понимаем. Спасибо за ответ. Ну, прежде всего, я хочу, конечно, Нарциссу поблагодарить за внимание ко мне, потому что... İlkülen Narcisse, maňa bolan gyzyklanmasy üçin sag bolsun aýdýaryn. Ol Tomskda hem bolanyny duşmak bize başartmandy. Onuň meni ýatlaýanyny bilýärin. Men muňa gat minnetdar. Kamerun barada aýdylanyna men akwalyň maňa ol ýerde 2 ýyl işlemäge mümkinçilik berenligine diýseň begenýärin. Men çempionatdan soň 1993-nji ýylda gaýdyp Kameruna bardym. Şol pursadam jan köýürleriň maňa bolan süýgüsini ýene bir gezek duýdum. Ýöne men Kamerunyň futbolda has uly derejelere münasipdigine inanýaryn. Hawa biz dünýäniň iň güýçlü 8-ligine girdik. İň gowy dörtlükde bolmagymyza sähel şey etmänni. Her niçikde bolsa, men Kamerun has bulu zada münasipdir öýdýärin. Ol ýerde dogrudanam gaty ukyply futbolçular bar. Men Narsiste öz ýurdunyň toporunyň ýarşylarda üstünlükli, iň bolmany Italiýadaky ýaly oýnamagyny arzu edýärin. Пожелать мне, Нарциссу, чтобы твоя страна продолжала на мировых форумах выступать не хуже, чем, во всяком случае, чем это было в Италии. Добрый вечер, Валерий Кузьмич. Я вас давно не видел, и мне приятно задать вам 2 вопроса. Первый вопрос. Скучаете ли вы по Туркмении? Ну, скажу так, вот у меня до сегодняшнего дня в Москве отношения с людьми, с которыми я жил, сохранились. Более того, мы... Menin häzir Moskwada da Aşgabatdaky tanışlarym bilen gatnaşyk saklaýaryn. Biz dowamly duguşýarys. Egerde biri Aşgabatdan gelenligini aýdaýsa, ol meniň üçin garynlaşdanam ýakyn birini urlýar. Biz 4 gatly 3 girelgeli jaýda ýaşanmyzda ähli kişini tanaýardyk. Bir maşgalada toýya ýas bolsa, ähli kişi jemlenip barardy. Bu häzir künem şeýle. Adamlaryň şular ýaly gatnaşygyna başga ýerde duşmadym. Dogrudanam, ol ýerde mehman ataňdanam uly diýilýän düşünje bar. И вот это понятие, да, отношение сосед ближе, чем родственник, это 100% там. И второй вопрос. Когда туркменский футбол будет на слуху во всем мире? Спасибо, что вы есть. Я не смогу ответить на этот вопрос. Men bu soraga jogap berip bilmerin. Sebäbi men soňky sapar Türkmenistanyny 2004-nji ýylda boldum. Hawa ol ýerde öz milli çempionatlaryny geçirýärler. Emma olaryň derejesi barada mende maglumat ýok. Men türkmen futbolçularynyň oýnaşyny soňky sapar Sankt-Peterburgda geçirilen ýetkinjekler ýarşyny gördüm. Olaryň münasip oýnaýanlygyny, ýumruk ýasty bolmajakdygyny aýdyp biljek. Mundan beýlek näme edilmeligini bilemok. Достойно выглядели, не были мальчиками для битья. А что нужно сделать? Не знаю. Ваше пожелание народу Туркменистана, тем, кто будет смотреть вас? Я от всей души желаю моей любимой стране, где прошли самые счастливые мои годы. Men çyn ýürekden öz ýurduma, durmuşymyň iň bagtly pursatlary geçen ýurduma parahatçylyk we asudalyk, adamlaryň birek-biregini begendirmegini arzu edýän. Siz diňe bir ýyly howaly ýurtda däl, eýse birek-birege ýyly gatnaşyklaryň bolýan ýurdunda ýaşaýaňyz. Men üstünlük we saglyk arzu edýän. Желаю процветания, благополучия и здоровья.